الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون. Oltor adamları ki kafir bolupdylar ve adamları Hudaýyň dininden gaýtarypdylar. Şolara azab üstüne azabı ziyade ederin. Özlerinin fesad etmekler sebepli. وَيَوْمَ نَبْعَثُ فِي كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا عَلَيْهِمْ مِنْ أَنفُسِهِمْ وَجِئْنَا بِكَ شَهِيدًا عَلَى هَؤُلَاءِ وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ وَهُدًى وَرَحْمَةً وَبُشْرَى لِلْمُسْلِمِينَ. وَيَادْ et ol güni kemen her ümmetin içinden ve öz jenslerinden şolara şahit turdurun. Ve seni de ey Muhammed şolara şahit ve gowah etip getirerin. Ve sana Kur'an'ı nazil ettik ki her bir zat beyan etýändir ve hidayet ve rahmettir ve beşarettir Müslümanlar için. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Tahqiq Allah tebarek ve taala emreder edaleti riayet kılmak bilen ve yaxşı işlerini etmek bilen ve qarındaşlara ihsan etmek bilen ve nehyeder fahşa işlerden ve nameşru işlerden ve zulm ve sitemden. Allah tebarek ve taala size yanqı zatlar bilen wagz ve nasihat etýär, şayet siz nasihati kabul kılarsınız deyip. وَأَوْفُوا بِعَهْدِ اللَّهِ إِذَا عَاهَدتُّمْ وَلَا تَنقُضُوا الْأَيْمَانَ بَعْدَ تَوْكِيدِهَا وَقَدْ جَعَلْتُمُ اللَّهَ عَلَيْكُمْ كَفِيلًا إِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا تَفْعَلُونَ. وَخُدَا bilen eden ahdinize vefa kılın, vaktiki ahd edişdiniz. Ve qasamyňyzy pozmaň, Hudaýyň ady bilen täkitläňizden soň Hudaý özüňize kefil edip. Tahqiq Allah tebarek ve taala sizin amellerinizi bilýändir. ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون. Ve ol bir hatın yani bolmaň ahdin barasynda ki ol hatın egirgen ýüňüni yine para edip owalqys yani ýüň etýärdi. Egirip mäkäm edenden soň siz öz qasamlaryňyzy öz araňyzda bir tedbir üçin we bir hile we mekr üçin tutýan halyňyzda bir cemaatyň köp bolmagy sebäbinden bir cemaatdan tahqiq Allah tebarek ve taala sizleri Qurayş cemaatlaryň köplügi bilen we müminleriň azlygy bilen imtihan we azmaýyş etýändir. Ve tahqiq Allah tebarek ve taala sizleri kıyamet gününe muhtelif bolýan zadyňyzy beýan eder. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً وَلَكِنْ يُضِلُّ مَنْ يَشَاءُ وَيَهْدِي مَنْ يَشَاءُ وَلَتُسْأَلُنَّ عَمَّا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Ve eger Allah tebarek ve taala istesedi sizin hemmäňizi bir ümmet ederdi. Lakin onu istemedi. Allah tebarek ve taala istese gumrah eder ve istese hidayet eder. Elbette eden amelleriňiziň barasynda sizden sual ediler.